Ildeşler, mähriban Watanym! Janymyzyň ýandygy, bütin ülkemiz ogrularyň elinde. Türkmenistanym, meni eşden eşitmän, öz dost-ýarlarymyz, artyk wagty geldi, her kim sesini eşitdirsin, bir ogrunyň öňünde dim-dik dursun, hasabyny munuň sorasyn. Näçe ýyldyr açlygyň gurbany. Halk iýmäge tapman wagty bu adam puluň üstünde ýatyp oýnadylar maşgalasy bilen bu döwlet türkmen döwleti bunuň maşgalasynyň hususy eýeçiligi däl sizlerde onuň kurbanlyk geçileri däl buny oňat bileňiz onuň üçin bunuň ýeke özüniň edip biljek işi ýok ýanyndaky Organ işgärleri, poliseýskiler hemmäňize ýüzlenýän, sizler Watanyň oglanlary. Kelläňizi işlediň, siziň alan aýlygyňyz gün geçirip bolan ýok. Sizleri kowan wagty sizde biziň durumymyza düşeňiz. Biziň çekdigimizi çekeňiz. Onuň üçin sizler-de öz gezegiňizde öz üstüňize düşeni ýapmalysyňyz, ýapmalysyňyz. Näme üçin diýende, siziň babalaryňyz Beýik Watançylyk savaşynda hemmämiz bir, rusy-da bir, moldawany-da bir, gruzini-de bir, biz birlikde bolduk. Ýene-de birlikde Watanda milletparazçylyk sakyn edilmesin. Çünki bir millet, bir döwlet. Unutmaň şuny. Şu ýanda jahyllyga gerek ýok. Bärä kadar, şuňa kadar her kimiň çekdigi ýeter özüne. Ataňyz, eneňiz aç, doganlaryňyz aç, biz aç. Göriňiz, mugallymlar pagtada. Pagta sezonynda dogtorlar pagtada, okuwçylar pagtada, studentler pagtada. Bu pagtanyň içinde gömük bolup çykdylar. Hiç bir öňe gidişlik ýok. Sebäbi näme üçin? Ol oýnap ýatarka sizler o agşam ýedä çenli pagtada durmaly, pagta bermeli. Onuň kellesi halky ütmegi bile. Eger edip bilse, şu Bileňizmi, içdik suýuňyza-da pul ýazjak, ama şony edip bilen ýok. Bolmasa suwy-da, şu ýerden çykan suwy-da, siziň aldyk oksijanyňyzy-da gysglyjak. Kelleňizi işlediň, turuň ýerden. O Beýik savaşda, Beýik Watançylyk urşunda okopda ýatyp, haýsy tarap ýeňer, men-de şoňa çykaryn diýip garaşyp oturmaň. Wyždanyňyzdan soraň. Çünki siziň ata, babalaryňyz o topraklar üçin öldi. Birlikdedik biz. Sizde ynsap bolsa, çykarsyňyz. Şu ýanda biziň öz ýaşlarymyz çykdy, sizde bir tarapdan sesiňizi duýuryň. Sesiňizi duýurmasaňyz, o zaman sizde bularyň tarapynda watan duşmany. Biraz düşüniň. Çagalaryňyzy koýup geldiňiz hemmäň. Türkmenistanyň içinde-de ata-eneleriňiz hemmesi aç. Magazynlar boş. Hemme zat iki, üç esse. Bärden bankadan pul iberseňiz, o puluňyzdan sizden näçe üstünden alyp kisesine urýarlar. Artyk gözüňizi açma wagty gelmedimi? Artyk siziň wyždanyňyz uýanjak wagty gelmedimi? Şunça oglan gyzlarymyz ýola çykdy, hakyny talap ederkä, sizler nämä oturyňyz? Oturmaga wagt barmy? Öňje çagalaryňyzyň öňünde, soň Hudanyň öňünde, döwletiň öňünde biraz wyždanyňyzdan soraň, wyždanyňyzyň egesi boluň. Adam boluň, çykyň, çykyň, bir ölüme bir ölüm. Biz öleris, ölsek, çort s nim, ölelim. Amma bizden soňkulara bir düzgün watan, düzgün adam galar. Biz köp zatlary ýaşadyk bärde, köp kynçylyklar gördük. Biz hiç zatdanam korkmaýas artyk. Çykyň, çykyň. Men sizlere ýalbaryp aýdyn, çykyň. Sesiňizi eşitdiriň. Çünki bankalar ogry, hemmesi, zawod, fabrikalar bizden çykan oňat, iň gymmat jinsiler Amerikada satyly, olaryň pullary bularyň kisesine giri. Döwleti öz hususy eýeçiligi ýaly kullanyp geldiler. Alla razy bolsun Halmyrat agadan, Alla razy bolsun Sapar agadan. Bize bular janyny orta goýup ýardam ederkä sizler haýsy ynsap bilen oturyňyz men şuny düşünem ýok. Biz bir millet, unutmaň. Onuň üçin men sizlerden çykan oglan gyzlarymyzdan Allah razy bolsun göwnündekä Allah miň katla ondan köpüragyny bersin. Işalla ýüzümiziň agy bilen bu savaşdan çykmaga bizere Allah fyrsat bersin. Bu duşmana-da watan duşmanyna-da bu watanyň kanyny içip gelen kanhora-da ölüm halkyň öňünde sud edilsin bolmasa asylsyn tohumy-da iýen pullaryny-da watandan hemmesini gaýtaryp bersin bu döwlete mejbur bu döwletiň insanlary bolnisalarda yzyndan derman tapylman aç ölenleri bar öýünde karrylar pensiýasyna garaşyp garaşyp ölenleri bar sizler muny görüň görüň eger bu gün etmeseňiz erte birigün wyždanyňyz wyždan azaby bilen galjaksyňyz etmäň onuň üçin hemmäňde ýaş çykyň göreşiň.